Sagdyn ertirlik edip bilmek üçin ören tagamly amlet ýasamany başarmaly. Salam dostlar. Şaýlan lezzeti gepleşigimizde ertirlik üçin ören tagamly, saglyk üçin peýdaly amletyň nähil taýlanýandygyny siz bilen paýlaşýar. Gowurulan ýumurtga, gyzarylan ýumurtga ertirlik üçin ören meşhur tagam. Bugünkü videomuzda Ýewropadaky iň meşhur kalbasaly amlet, kömelekli amlet, peynirli amlet, Taýlan lezzeti gepleşigimiziň aktiv agzalary bilen bilet aýnaýar. Amletyň bir näçe görnüşlerini taýlamak üçin ilki bilen bize ýumurtga gerek, süýt gerek we amleta goşak esasy ingredientlerimiz gerek. Kalbasaly amlet taýlamak üçin ilki bilen ören ýokary hili kalbasa gerek. Amlet üçin kalbasany kubik şekilde keseriz. Amletyň kalbasasyny kubik edip kesdik. Kalbasaly amlet üçin 4 san ýumurtany çakýar. 4 san ýumurtany çakýar. Yumurtany çakdyk, üstüne gara burç goşýarys. Bolly. Azrak duz goşýarys. 3,2% ýagly süýtden azrak amletyň ýumurtkasynyň üstüne goşýarys. Dostlar, amletimiziň ýumurtkasyna burç, duz we süýt goşdyk. Indi bolsa garýas. Amlet taýlamak juda kyn däl. Ýöne amletyň ingredientlerini dogry goşmagy başarmaly. Ertirlik üçin amlet ören tagamly we peýdaly, lezzetli naharlaryň birisi bolup durýar. Sagdyn beslenmek siziň nastroýanyňyz üçin, saglygyňyz üçin, agramaňyzy kontrol etmek üçin we bir näçe keseliň öňüne almak üçin ören peýdalydyr. Sagdyn beslenmek hakynda videolary biziň Şaýlan lezzeti kanalymyzda görüp bilersiňiz we ören peýdaly we tagamly reseptleri öwrenip bilersiňiz. Skоворodka ýağ goýas. Azrak ýağ goýas, yeterli. Ýağymyzy gowja gyzdyrýas. Amletimizi skоворodka goýas. Ýumurtkany skоворodka goýdyk. Indi amletimiz taýin bolmak üçin indi amlede köşüli şoklarymizy goşýarys. Amlet pişdi, görýäs. Nähil bolupdyr. Esasy amletyň düýbi ýanmalyda. Kalbasaly amletimiz taýin boldy. Indi bolsa peýnirli amleta geçýär. Peýnirli amlet üçin peýnirimizi syhadan geçirýär. Ilki bilen ýumurtkalar çakýar. Azıcık duz sepýär, gara burç sepýär. 3,2% ýagly bolan süýtden azıcık goşýar. Ýene de garýas. Skоворodka ýağmyzy goýas. Skоворodkanyň düýüne ýapyşmady ýaly, ýagy gowy aýlaýar şeýdip. Peynirli amlet taýnaýar. Ýağmyzy gyzýar, ýumurtkany goşýar, peyniri goşýar we ýankaly dowam etýär. Süýt ýumurtkany skоворodka goýas. Amletyň üstüne peynir goýas. Peyniri näme syhak goşmaly? Sebebi syhalan peynir gowy amlet bilen garşýar. Häzir tagamdan ip doýup bolmajak, ören gowy ertirlik üçin amletimiz taýin bolýar dostlar. Peynirimizi goşdyk, indi amlet pişýänçe skоворodkaň gapagyny ýapýas, garaşýas. Amlet pişýänçe broward özü hut hakyky tarhanyň özü suwumyzdan broward içýär we gepleşigimizi dowam etýär. Tarhyn işden açýar we nastroýany göterýär. Dostlar, sizin taýlamak öwrenesiňiz bilen täze reseptler bar bolsa, bize kommentariýada ýazyn. Türkmen dilinde täze Şaýlan lezzeti kanalymyzda naharlary besede taýlamagy öwredersiz. Peynirli amletimiz taýin, tarelka goýas. Hoppa.
Kömülekli amliyat tayinlamak üçün şeýle şampinyon aldık. Şampinyon. Kömülegimizi kestik, kömülege gowurýar. Kömülegimizi duş sepmelimi? Kömülegimizi yağa attık. Duş sepýär. Gara urç sepýär. Ve gyzyl urç sepýär. Kömülekli amliyat üçün yine 4 tane yumurtany çakýar dostlar. Näme üçin 3 däl, näme üçin 2 däl? 4 yumurta çakýar. Bir porsiya taýinlamagy raşod alýar. Men özüm, liçne men özüm 4 yumurta ýan her gede ýene, şoň üçin her porsiyada 4 tane yumurta çakyp amliyat taýinlamagy makul boldy. Amliyada burç sepýär yumurta. Gara burç sepdik. 3,2% ýağlykdaky süýtden goşýar. Süýt dostlar az goşmaly. Kömülegimiz gowrulýar. Amliyat taýinlanyna süýt goşmasaň ham bolýar. Ýöne süýt goşsaň azyrak yumurtany çişirmek üçin goşulýar. Kömülekli amliyat taýinlamak üçin ilki bilen kömülegimizi şeýle gowurýar. Onuň kömülegimizi biraz gyzartýarsa aýryp goýýar. Indi amliyat gowurmak üçin skaworodka azıcık yağ goýýar. Azıcık yağ, köp yağ tokmana. Näme üçin az yağ goýýar? Sebäbi düýüne ýapyşmajaly skaworodkanyň. Indi skaworodka amliyat goýýar. Ýetip şu. Amliyat goýdyk skaworodka. Indi amliyatyň üstüne çala gyzardylan kömeleklerimizi goşýar dostlar. Amliyat bilen kömelek tagamy bir-birine garyşyp gowuşýar. Amliyat taýinlamak ören ýöneki. İçinin inçe sırlaryny bilmegi başarmaly. 5 minut eýam kömelek amliyatymyz taýin bolýar. Amliyatymyz düşençe ozi limonadyndan bir stakança. Tamam. Kömelek amliyatymyz bişdi. Taýin alýar. Amliyatlarymyz taýin, amliyatlarymyzyň üstüne otlar sepýär. Ertirlik naharymyz has tagamly we has peýdaly bolarýaly. Gapdalyna hyýar we pomidor kesip goşýar. Hyýarlaryň gapdalyna pomidorçyklarymyzy kesýär. Amliyatlarymyz has tagamly bolarýaly dostlar. Mana şeýle hyýar bilen pomidory gapdalyna goýup bezýär. Ve ertirlik naharma diýenimizde ören peýdaly göwönümler bilen bile. Dostlar, kömelekli, kalbasaly we peýnirli amliyatymyz taýin boldy. Indi amliyatymyzy ilk görýär, näme bolup turtagam? Dostlar, käşkäsiz şuwat. Ekranyň bu ýüzüne meň ýanymda bolsaňyz tagamny aýdyp berýärler. Ören gowy bolupdyr, ören lezzetli bolupdyr. Inni han kalbasaly, köşüli kalbasadan bolan amliyatymyzy görýär. Köşüli kalbasaly amliyatymyz ören süýji bolupdyr. Inni kömelekli amliyaty görýär. Kömelekli amliyat ören tagamly bolupdyr. Dostlar, ertirlik edilmek üçin kömelekli amliyat, peýnirli amliyat we kalbasaly amliyat. İşleriniz açyk bolsun. Başga da tagamly, peýdaly lezzetleri öwrenmek üçin biziň kanalymyza galyň. Şeýle peýdaly we gyzykly tagamlary taýinlap siz bilen paýlaşmak üçin bize gollap berýän Parahat Eçil, Ozi, Josh, Okey ve beýleki Parahat brendimizin markalaryna sag bolsun aýtýar. Indiki peýdaly we gyzykly reseptleri öwrenmek üçin biziň kanalymyzda biz bilen galyň. Sag bolun.